Emma guslun tertibi qysgarak geçirilken adamla odolla aydylly yönüp soraglarmydan bolýa. Bismillahirrahmanirrahim aytmak ine haram adam müşkili yok. Bismillah aýdyp bilýä. Hammama girmäkä bismillah aýdmaly. Kan adamlar aýdýa, gusuldan öňçe hereti hammamyň içini gylyp bolarmy? Daşyny gylmak gowzat, içini gylanyň menen haram işetdiň, günah işetdiň diýip bolmaz. Käde kışyň gününe gyn bolýa, girip çykyp durmak diýip aýdýarlar. Aham bismillah aýdyp bilmeýän da ony hammama girmäkä aýtmaly. Bir wagt girmäkä aýtmadyk bolsaň, içerik giripsiň, daşerik gir çykman gyn, ya mihmanide ya her zat bolsun, içine aýtmaly, içinden aýtmaly. Hammamyň içine diline getirmelilär. Ya egin maçdan çıkarıqlı wagtyň diline getirmelilär, onu ýüregiňden aýtmaly bolýar. Aham desla bedeninde nejasat degen bolsa aýyrmaly. Ondan soň dehret kılmalı. Şu dehret, şu asıl dehret ha. Şu dehret kılýanda üstünden gusletjek, şoň menen namaz okuýy bermeli. Öz başyna namazdan çyrim dehret kılmaly muqadimellär. Inhe bedeninden nejasata aýyrdyň, dehret kılýan aýagyň näme? Şu mahalka hammamla ba. Liginiň içinde suw atşaňak hey akyp barýa. Aýagyň şomugy ýuwsaň da bolar, soňra ýuwsaň da bolar. Kan ulamalar aýdýar soňra ýuwmak gowdur. Näme sen suw atşaňda ýene aýagyňa gaşyn akjakda hafala. Be her hal. Bedenindäki nejasaty aýyrdyň, dehret kılýan. Aýagyň ýuwmany. Ondan soň kelläňe 3 gezek. Duş akypdy. Onu da 3 raýat et, goý sünnetiň bitsin. Ýoksa zol etegini durarsyň, hey aýrylmady sünnet bitmedi muqadim. 3 gezek etegini giyip çykyp, sagyňa da 3, soluňa da 3. Ine kulli bedeniň ahyrynda da bir tofar ulamalar aýdýar, we bir tofar ulamalar da aýdýar, peýgamberimiz aýdýar diýip. O da näme? Gusletip bolanda aýagyň sowuk suwa ýuwsaň, ol kan dertlere dermandyr diýip aýdýar. Inhe guslun qysgaçyk tertibi hatmen zihninizde soraglar bardyr. Medreseden soňra ulamalardan sora berersiňiz. Men häzir iýizine aýtyljak bir meseleler bar. Ine bir sadece tertibi boldy. Emma ol kan bir mesele gusly giýjä goýmak näme? Gusul wajib bolupdyr. Hala bir ýerde mihman ya mihmannal. Akşam erteçeli wagty barmy? Ta'khir gusl. Gusly giýjä goýmak. Giýjä goýsa da musulman adam narahat da. Ya giýje ine haram ýatypdyr. Gusuldan önçek suw soýa, suw içmeli bolýar. Ya bir qazadan, ya bir bismillah diýjek, elhamdülillah diýjek, ya denany oglyny emdirjek. Göreýliň näme meseleler bar. An İbni Umar radıyallahu anhuma. 4 tane peýgamberiň hadisini okuyup bereň, ihlas bilen kulak asyň, howsale bilen kulak asyň, menne howsale bilen okuýaýyn, şon beter bir mübarek görjüňler. Hazreti Ömer'in oğlu peygamberimizden sorapdyr. Ayyanamu ahaduna wa huwa junub? Ya Resulallah, in haram bolup yatsak icazamy bolarmy diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, "Na'am, ve yetawaddau in şa'a." Rawahu İbn Huzeyme ve İbn Habban. Peygamberimiz aýtdyr, işgal ýok diýipdir. In haram yatanyň menen günahkar bolmaýan diýipdir. Şodur şoňa ýatyp bermeli diýipdir. Ýöne dehret kılsa gowzat diýipdir. Yani bir adamyň gusul wajib. Yatjak bolýa, elini sınjak diýe, eli ýüzüni ýuwya, agzy burun çakyýa, dehret kılýardy. Edil namaz okuyjak ýaly. Şon dehret guslun ýarsydyr diýipdir. Dehret kılıp ýatsaň beter gowy bolar diýipdir. Iniň oň menen pak bolmaýar. Ýöne peýgamberimiziň özi käde gusul wajib bolanyny dehret kılıp ýatýanmyş. Ine bir gurrun. İkilenji. سئلت عائشة رضي الله عنها أكان صلى الله عليه وسلم يغتسل قبل أن ينام أم ينام قبل أن يغتسل؟ İnemez Hazreti Aişe'den sorapdyrlar. Peýgamberimiziň özüne näme ihtiyacı diýipdirler. Gusul wajib bolanyna serdar alem rahmetul lil alamin yatyp soňram uykusyny alandan soňram gusl ederdimi ya awvel gusl edip ýatardymy? Enemez Hazreti Aişe jogap beripdir. Kullu zalika qad kana yaf'al. ربما اغتسل فنام وربما توضأ فنام. الحديث رواه مسلم. Onna enemiz Hazreti Aişe diýipdir, peýgamberimiz hemmesini ederdi diýipdir. Käde yatardy, uykusyny soňra gusl ederdi diýipdir. Käde gusl edip oham uyka giderdi diýipdir.
Ine İslamiyetde Hud Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ödünün ediyani işinden. İyidini göreyle. Ahırının neticesini de hizmetine de yetirelim. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iyini haram olsa ve yatacak bolsa غسل فرجه وكفيه ومضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه أخرجه الطحاوي. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iyini haram olup gusletmege de yaltanıp yatacak bolsa elini yusa, ağzı burnunu çaykasa, yüzünü yusa, elini terseği bile yusa, ayağını yuman yatsa da bolor deyiptir. Ine bir de ona göre yine yeniliydi hükmü. Ahun hükmü yeniltmeyilip özümüzden bir gurrun aytmaylı. Men peygamberimizden aydı o tinabi gurrunları. Ya siz bar birini eşittirenizde näme ahun on yenildittir dip ahunun elini mon yenildir yani. Ahun özüme aydiyan galat ederin men özümden bir zat aydarın. Resulullah'ın sözüne aydı o için. Tarap alim bolsa ahun bolsa şizzef bolan zatın gurrunun özünü eşittirin. Yok ahun alim de olsa da özünüzden aydın. Peygamberimizin yağdaylarını. Ahirine de neticesini aydarın. Näme yeniltipdir diyer yanık şeriatın gurrun ahimde. Men Resulullah'ın eden işlerinden aydı o için. İnhe bir näme bolly? Öňkä görä yeňirräk bol. Ayağın yumany, el ýüzüň ýup, agdy burnun çaýkap ýatsaň da boljak bolly. Emma ahirkisi, ana Aişe radıyallahu anha. Rawahu ashabus sunan. Ahli sünnetin tamam kitaplarına bak. Göreýin näme? Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana yanamu ve huve junub ve la yamassu ma'an. Enemiz Hazreti Aişe diye kade peygamberimize gusl wajib bolardy, elini ağzı burnunu çaykaman, elini su alman şodurşuna yatyan wagtyda bolardy diye. Hiç elini su alman, ağzı burnunu çaykaman şodurşuna yatyan wagtyda bolardy diye. Emma Abu Hanifa'nın bir şagirdi var. Mezhep başımı Abu Hanifa'nın şagirdi İmam Muhammed Şeybani ol bir zat yazıptır. Asar diyen kitabında. لا بأس إذا أصاب الرجل أهله أن ينام قبل أن يغتسل أو يتوضأ وهو قول أبي حنيفة. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmäni, dehret kılmanı, şodurşuna yazsa günahkar deyip bolmaz deyiptir. Ustadım Ebu Hanife şey diýerdi deyiptir. Şeýle ýazypdyr. Näme peygamberimizden şu rivayetler görüp bize şu hukmy geçiripdir. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmän, dehret kılman şodurşuna yazsa günahkar bolmaz deyipdir. Ustadım Ebu Hanife şey diýerdi deyipdir. Peygamberin şu sözlerinden çıkar. Ha bir näme netije almalyny? Netijesi belli 4 ýol boldy. Iň behterin ýoly gusl edip yatmak. İkincisi ona göre yeňirräk dehret kılıp yatmak. Yine haram adam, gusl wajib bolan adam dehret kılıp yatdy. Yok, üçüncü dehret kılýa ayağın ýumany ýöne. El ýüzüni ýup, ağzy burnuny çaýkap, elini ýup yatdy ayağın ýumany. Dördüncüsü şodurşuna ýatsa da günahkar diýip bolmaýa. Çon Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öýdi kade şeýtýänmiş. Näme diýip şeýtýänmiş? Gowsy gusl etmekde bolsa ummatyna dogurdugyny belli der ýaly. Rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şeýledenin menen günahkar bolmaýan diýdigde. Onna in haram adam täbir namazyň wagtyna çeli ejada bolly. Ýasydan soň erti namaza çeli ejadasy bar. Namaz wagty geçýänçe, namaz wagty ýerýänçe ejada bar in haram ýatmaga. Hop gije bir zat turýa işek bolýardy. İza arada an yatam ve huwa junub ghasala kaffayhi ve madmada fahu thumma taym rawahu ad-Darqutni ve qala sahih. Peygamberimiň öýdi şey diýänmiş. Gusl etmäni ýatanny bir zat iýjek ýa işek bolsa, mübarek iki elini ýuwardy, mübarek agzyny çaýkap ýerdi diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiz ine fiqh Hanafide şu hadisden çykaryp aýdy, bir iýni haram adam iýjek bolsa, işek bolsa, elini ýup agzyny çaýkap ýibermeli. Ondan soň ulamalar aýdy, bir zinany oğlun emdirip duran bolsa, çagasyny emdirip duran bolsa, emdirjek bolsa, iýni haram bolsa, gowzat gusl etmek. Yok gusl etmäne ya wagt yok, ya qyn, ya ýaltanya, gowsyny ýup emdir amally baýdy.